onluk dropları tegelemek. Sanları tegelenimizde ilk ölen üstverecek zadımız neçe tegelenmeliğini bilmek. Misal üçün şu yerde ulu bir onluk drop berilen ve bir de şunun en yakın yüzlüğü tegelenmeliğini aytdı. Yadınızda düşen olsa sapağın onluk dropları değişil temayın başında yüzlükler, onluklar, birlikler, ondan birlikler, yüzden birlikler deyip bellek geçiptik. Sifirlerin yerleşiş iyiliklerine göre. Eni şu yerde yüzlükler hatarında yerleşen sanıma seyretdiyen yüzlükler hatarında en sonuna başlandı birlik, onluk, yüzlük dik diye. Demek menin yüzlük hatarımda 8 var. Yüzlüge tegelemek demek 8'den son sanları nolu denglep almak. Nolu denglep alan yağdayımda 8'den sonka gelen sifra seyretdiyen. Eğer 8'den son gelen sifrim 5'e den ya da 5'ten ulu bolan yağdayında men sanımı bir sifir arttırıp yazan ve kalan bölüğünü nol edip yazan. Demek 8'den sonki sanım 7, bu 5'ten ulu. Onu 8 derli, bunu 9 deyip yazan, kalan sandan yerine de nol yazan. Demek bu 9 100. Haçanda yüzlüge, onluğa, birlüge toğulanımda izindeki bölük sanlar yazmak gerek bolmaya sebep hemmesi nol eden yağdayımda oturdan son nol bağ olsa yazılmaya. Ne en yakın onluğa tegelecek olsam sanımı seyretdiyen birlikler, onluklar. Onluklar hatarında 7 var. Onda men etcek zardım. Şu 87'den sonka gelen sifirimin 5'ten ulumek için mi digine seyretmek, 5'in özüne den. Ona biz başta da aydıptık. Eğer 5'e den ya da ulu olsa tegelecek sifirimi bir san ulu oldu valyan. Onda bu ne böyle? Öňündäki sanlary bolşy, öňündäki sifirleri bolşýaly ýazýan. 5'e den bolan üçinem bir san artdyryp ýazýan. Izindäki bütün bölük üçin 0, oturdan soňky nollar üçinem hiç zat ýazamak. Demek şu sanım takmynan 10'luğa tegelap alan ýagdaýymda 880'e den bolar. En yakın birlige tegelemek sany. En yakın birlikler hatarında mende 5 var. Onda 5'i seyretken 5'ten sonku gelen sifirim 2. 5'ten kiçi. Onu hiç tadı demek. Şol bolşýaly ýazýan 875. Oturdan sonkularım 0 bol küçük üçün yine de berdi ýazamak. Inniki ýagdaý en yakın 10'dan birlige tegelemek. Bu däme demek oturdan son birji sifir ýaz demek. Birji sifir ýazamda şu sifirin özü galmalymy ya da bir san artdyryp ýazmalymy diýip izinden gelen sifire seyretdiýän bolyn 5'ten uly 7 gelipdir 5'ten uly. Demek men şu ýerde 2'nin ýerine 3 edip ýazmaly bolýan, öňünem şu durşuny ýazýan. Ýagny 875 bitin 10'dan 3. En yakın 100'den birlige tegelenimde onda oturdan son 2 sifir men ýazmaly bolýan. Yani 27 ýazýan. 27'däki 7'mi 7 şekilde ýazmalymy ýa bir san artdyryp ýazmalymy diýip ondan soňky gelen sifra seyretýän. 5'ten uly. Demek muny bir san artdyryp ýazmaly bolýan. Onda näme bolýar? 875 bitin 100'den 28 bolýar. Indiki temamız onluk droplary goşmak we aýyrmak. Onluk droplary goşanmazda, aýranmazda, köpeldenmizde, bölenmizde sitirleýini işlemek ýerine sütünleýini işlemek hemşe ansat bolup durýar. Indi nädip işleýär, nädip goşýar onluk droplary? Şu ýerden sütünleýini goşaly. 0,1000'den 375 goşmak 1,10,000'den 15. Indi bärde biziň bir üns berme zadymyz bar. Goýulýan oturlaryň hemmesi şol bir hatarda, şol bir derejede, şol bir hatarda durmaly. Ýagny 1,0015. Indi seyredýän oturum şu ýerde demek dogry ýazdym. Indi adat ýagdaýda nähilek sütünlerini goşýan bolsam sanlar şo ýagdaýda goşýan. Eger hiç zat ýok bolsa sanyň deňinde o demek 0 bar demek bolýar. Demek şu ýerdäki 0'y 5'e goşan ýagdaýymda 5. 5 bilen 1 goşan ýagdaýymda 6. 7 goşmak 0, 7. 3 goşmak 0, 3. 1 goşmak 0, 1. Indi oturumy nerden goýan? Oturum nerde duran bolsa edil şu deňinden, şu duşdan oturumy goýan. Demek jogabym 1,10,000'den 3765. 1,10,000'den
3765. 27 bitin 16. Qoşmak 16 bitin. Yine de oturulan den hatarda bolmany öňsermeli. 0 5 1 0 bitin 84. Eger oturlary bir ýere süýşüren ýagdaýyňyzda jogabyňyz gön ýalňyş çykar. Indi seredýän biriň deňinde hiç kim san ýok. Onda 0 ba. Berde de 0 ba diýip alsak. 5-iň deňinde berde zat ýok. Onda 0 ba diýip alýan. Diýmek goşan ýagdaýymda 1. 5 bilen 4-ü goşýan 9. 8 bilen 6-yny goşýan 14 bir ýatdy. 6 bilen 7-ni goşýan 13 ýatdak bilen 14 bir ýatdy. 1 bilen 2-ni goşýan 3 ýatdak bilen 4. Oturumum şo deňden goýulýar. Diýmek jogap 44 bitin 1491. Indiki misalym aýyrmak. Aýyrmak goşmakdan hiç kil tapawdy ýok. Ýöne etjek zadym şu ýagdaýda oturulur deň hatarda ýazandan soň goşmak ýerine aýyrmak amalyny ýerine getirmek bolýar. Ona gelin ýazalyň. 10 bitin 125 aýyrmak 8 bitin 113. Bärde dönsörme zadym ýene şu oturulur. Indi 5-den 3 aýyrsak 2, 2-den 1 aýyrsak 1, 0-dan 8 aýryp bolanok, bir tan karzalan ýagdaýymyzda 10-dan 8 aýyrsak 2. Oturumy şo duşundan goýan, şu oturum aslında haýsy hatarda goýlansa şo ýerden oturum goýan. Diýmek jogabym 2 bitin 112. Indiki misalym 8 aýyrmak. 8 diýmek 8 bitin diýmek. Ýzyňdan bölek sanlanan ýerde esledingizçe 0 goýup bilersiňiz. Hiç de ýetmeýär. 4 bitin 1195. Indi muny nädip aýyrmaly? Biriň duşunda 9, ama 5-iň duşunda hiç kim san ýok. Onu men ýerini 0 bilen doldurýan. Indi 0-dan 5 aýryp bolanok, bu sana gitýän, bärdenim karz alyp bilemek, bärdenim karz alyp bilemek. Ona 8-den bir san karz alýan, 10 bolýar, 10-dan bir san karz alýan 9, 9-dan bir san karz alýan bärim 10 bolýar, 10-dan 5 aýyrýan 5. Bäri 9 galypdy, 9-dan 9 aýyrsam 0. Bärim 9 galypdy, 9-dan 1 aýyrsam 8. Bäri 7 galypdy, 7-den 4 aýyrsam 3. Diýmek jogabym 3 bitin 100-den 800, 1000-den 805. Indi onluk droplary köpeltmek. Onluk droplar köpelden ýagdaýymyzda da edil aşmak aýyrmakda edişimiz ýaly sütünleýini köpeltmeli bolýas. Sütünleýini köpeldenimizde 0 bitin bärde ýem öňki ýaly oturuň deň hatarda ýazylmak hukmandal. Otur ýok ýaly hasap edip isleýişimiz ýaly ýazyp bilýäs. 0 bitin 16 köpeltmek 0 bitin 17. 6 7 42 4 ýatdy 0 7 0 ýatdy bilen 4 0 köpelsek 0 0 0 0 goşýas 2 4 0. Indi oturumuz näme görä goýýas? Oturumuzy oturdan soň näçe san sifir we diýip sanaýas. Bu oturdan soň 1 sifir we bu oturdan soň 1 sifir we onda 1 2 jemi 2 san sifir we. Indi oturumy soňdan 2 sifir sanap goýan 1 2 diýmek jogabym 0 bitin 100-den 42. Indiki misalyma seredeli 0 bitin 100-den 25. 100-den 25 köpeltmek 0 bitin 100-den 35. Köpeldeli 5 5-iň 25 ikisi ýatdy. 2 5-iň 10 ýatdak bilen 12 bir ýatdy. 5 0-iň 0 ýatdak bilen 1. 3 5-iň 15 bir sany ýem 10-lara geçen üçin 2 aşagyna ýazyp başlaýan. 3 5-iň 15 bir ýatdy. 2 3-iň 6 ýatdak bilen 7. 3 0-iň 0. 0 köpelden ýagdaýymda da 0 0 0 bolýar. Hemmesini goşsam 5 7 7 bilen 1 goşýar 8 0 0. Endi sanaýan oturdan soň näçe san sifir bar? 1 2 3 4. Onu sanaýan 1 2 3 4. 0-dan soň 4 san sifir goýup otur goýmaly bolýan. 0 bitin 0 8 0 bitin 10.875. Indiki misalymyza seredeli. Indiki misalymyz 125 125 köpeltmek 0 bitin 100-den 4. 4 5-iň 20 ikisi ýatdy.
2 4'ün 8 ýa-da 2 bilen 10 bir ýatda. 1 4'ün 4 ýa-da bilen 5. 0 bilen köpelsek 0 0 0. Bu 0 bilen köpelsek 0 0 0. Goşduk. 0 0 5 0 0. Indi serýet oturdan soň näçe sifir bar? 1 2 sifir bar. Demek 1 2 sifirden soň oturgaýan ýagdaýymda jogabym 5 bitin bolar. Ýyldaq nolar ýazmak hokmandy. Indiki misalym 0,1000 325 köpeltmek 4 bitiniň özi. 4 5'in 20 ikisi ýatdy. 2 4'ün 8 ýa-da 2 bilen 10 bir ýatdy. 3 4'ün 12 ýa-da bilen 13 bir ýatdy. 4 0 0 ýa-da bilen 1. Indi oturdan soň seretýän 3 sany 1 2 3 3 tane sifir we ona soňundan 3 sifir sany ýanynda oturmaýan. Bu da demek 1,10'dan 3.